Hä, onnoň bu-da. Nädýär? Hiç sesini çykarmaýardy. Sen diýýär, Agyşan ata diýýär, garyndaş diýýär, şu wagtyň duw batdyr şu sen gelejegiň başgaça diýýär. Ýolagçydyr, sen diýýär, galtamanlyk adam däl diýýär. Bir ineren maýany boş göterip, ýoldaş goşam geçdi diýýär bu diýýär. Sen diýýär, senden kem bolsa sürsi gerek diýip. He-he, şunjagaş bilen meň tagmamam bolsa, bir oňa çörekde söz, ýöne söz berip bolaýsa diýýär. Onuň wah howlukdyrdyň işan. Bolýa diýip, näge zadam almadyk. Ol işanyň kyn sürjek zat. Boz aş bolsa, bendiňi alaýyn. Azasak näme ýerkäk diýip. Ondan şeýdip, Bibi Hajar. Süýtli bolsa, bize-de bir gyrnak getiriberäýseňizem morsa gerek diýipdir. Ondan şol gidişine Amangeldiň gözleri. Şunam bolsa, bu taýdan Üstü gowy şeýder ekenler. Çaý içjekdirler, çaý işan ahyr men saňa ýaraşan tarapyndan gelesidir. Biz gözümiz bilen alýar aýdýar. Janyny geçi goýun diýip, men oglanlykdan ulagym anam Men bir ýerden okamam, adam ýaşululardan. Bularam şu üstüne üstüne geläýýärler. Onda na dört-bäş sany ýük gül diýip, gaýt öňlerinde ugraňyzda şu taýt bäri ugraňyzda öýli gapydan gözden çykar diýip. Ar diýýär-de. Sürüp, aý bizem geçer diýip. Myhman kabul ediň-dä. Diýýär-de. Syr sürüp geçer. Adyny sorasaňyzam. Neme edýärler ondan, çaý-suw neme edýärler, içýärler. Ugruňyz nirädir, ýolagçylar diýýär işan diýip. Hajar diýer diýip. Ugruňyz nirä, adyny soraňyzda Hajar diýse, şony alyň. Ýa işanyň habar ýaz diýýär. Ine, atly oglanlar ne diýýär, işan näme neme. Sygyr meýdana günüň aýdan sürä çekene sygryny sürüp barýanlary eker, ekinçiligiň Eken, näme bar, näme bar diýen ýaly diýip sorapdyr. Şoň adyny berip, aý bu şunda alamaty biziň boýnumyza Dört günärem ýol ýöredip. Aý onda düşüneňok haýalyna beriň diýýär-de. Öýkeläp gidýär-de goşa hakdan. Gara geçilen mysal diýýär. Ogullara azar berýär. Sen bolýan diýip,